Germaniýanyň Lufthansa howa ýolları kompaniýasy 2019-njy ýylyň noýabr aýyndan başlap Aşgabatda uçur gatnawlaryny hemişelik ýatyrýar. 25-nji iýunda Azatlyk radiosyna beren telefon interwýusyny Lufthansa kompaniýasynyň Ýewropa ýakyny gününe gorwy Afrika boýunça medpugat wekili Neda Jafari bu maglumaty tasdiklady. Ol Lufthansa kompaniýasynyň Aşgabatdan Frankfurta amala aşyrýan uçuşlarynyň 2019-njy ýylyň 26-njy oktýabryndan Frankfurtdan Aşgabatda amala aşyrýan uçuş gatnawlarynyň bolsa 31-nji oktýabrdan başlap hemişelik ýatyrylýandygyny tasdiklady. Azatlyk radiosyna beren interwýusyna kompaniýanyň medpugat wekili Jafari Lufthansa'nın Aşgabatda uçuş gatnawlarynyň togtadylmagynyň aňyrtyndaky sebäpler barada maglumat berdi. Onun tasdiklamagyna görä kompaniýanyň Aşgabatda amala aşyrýan uçur gatnawlary söwda taýdan özüni ödemeýär. Jafari Lufthansa'nın Frankfurt Aşgabat aralygyndaky uçuş gatnawlarynyň Bakuň üstünden amala aşyrylýandygyny aýtdy. Onun sözlerine göre kompaniya gatnawyň Frankfurt-Baku bölügüne üznüksiz dowam eder. Germaniýanyň iň iri howa ýolları kompaniýasy bolan Lufthansa Frankfurtdan Aşgabatda uçuş gatnawlaryny 1996-njy ýylda ýola goýupdy. Kompaniýanyň medpugat wekili Jafari Azatlyk radiosyna beren telefon interwýusyny degişli gatnaw ugry boýunça 2019-njy ýylyň 1-nji noýabryndan soňky uçuşlar üçin mundan ozal satyn alynan biletli ýolajylaryň başga howa ýolları kompaniýasyna urukturuljakdygyny aýtdy. Prezidentin ýaş toýunyň öňünden Aşgabatda iýdegsiz janly janarlary köpçülikleýin öldürüp başladylar diýip Azatlygyň ýerli habarçysy habar berýär. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagynyň fonunda eýsiz itbişiklerin köpelmegi we olaryň şäher häkimiýetleriniň arasalaýyş tagarlalarynyň pidalaryny öwrülmegi soňky ýyllarda adaty bir ýagdaý öwrüldi we prezident Berdimuhammedow fevralda birden eýsiz janarlary howsar çykdy. Emma yerli hinçiler itbişikleri ağlamagyň hiç wagt dol besedilmänligini, prezidentin iýun aýynyň aýagyna bellenýän ýaş toýunyň öňü sirasynda bolsa, resmiýlerin arasalaýyş diýen işiniň has güýçlenenligini habar berýärler. May aýynyň aýagyna, hususan köpelme mewsiminden soň gaçyp tezip galan janarlar köpçülikleýin zäherlemek başlandy diýip radionyň söhbetdeşi gurrun berdi. 15-nji ýylyň 30-njy mikroraýondaky jaýlaryň birine kwartallyýan ýere 3 sany güjüge ýygypdyrlar. Ýaşaýjylar güjükleri ýygnamaklaryny haýyş edip derrew Umyt adasyna telefon etdiler. Emma janarlaryň gonulgysyndan gelip ýetişmän käler arasalaýjy diýilýänler peýda boldy. Olaryň arasynda maksat diýilýän biri has rahimsizlik bilen tapawutlanýar. Ol bedbaht janarlary diňe öldürmek bilen çäklenmeýär. Eýsem olaryň parça-parça edilip gıynalyp öldürilmeginden lezzet alýar diýip ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Mundan başga häzir Aşgabatda ýaraly pişikleriň hem köpelenini gaýdylýar. Jemaat hojalygynyň işgärleri olary beýle kuzuny çüý kakylan taýaklar ýa-da armatura çywyklary bilen öldürmäge çalyşýarlar. Janarlaryň ölmedigi ýaraly maýyp bolýar diýip Azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. Oğan howpsuzlyk resmiýetiniň Aşgabatda eden saparyna howpsuzlyk maslahat edildimi? 22-nji iýunda Owganystanyň milli howpsuzlyk meseleleri boýunça geňeşçisi Hamdullah Mohibiň ýolbaşçylygynaky Owgan wekiliýeti Türkmenistana iş saparyny amala aşyrdy. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saýtyna habar berilýär. Maglumatdan ma'lum bolşuna görä Owgan wekiliýeti 22-nji iýunda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary hemde Daşary işler ministri Reşit Meredow bilen duşuşuk geçirdi. Resmi maglumatda duşuşugyň dowamyna Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň Türkmenistan, Owganystan, Pakistan ugru boýunça elektrik geçirji we optik üsümli aragatnaşyk ulgamlarynyň guruluşyklarynyň maslahat edilenligi habar berilýär. Ýöne Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň maglumatyna duşuşugyň dowamyna howpsuzlyk meseleleriniň maslahat edilip edilmänligi jekmejek agzalmaýar. Owganystanyň milli howpsuzlyk geňeşiniň resmi Twitter hasabynyň maglumatlaryna görä Türkmenistana sapar eden Owgan milli howpsuzlyk geňeşçisi Hamdullah Mohib şenbe güni Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary we milli howpsuzlyk ministri Ýaýlym Berdiýew bilen hem duşuşuk geçiripdir. Ýöne bu duşuşuk barada Türkmenistanyň resmi media we medpugat serişdeleri habar bermedi.
Awganystanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň resmi sosial media maglumatyna görä, taraplaryň ýokary derejeli howpsuzlyk ýolbaşçylarynyň geçiren duşşugyny regional ykdysady proýektleriň howpsuzlygyny üpjün etmek üçin bilelikdäki topary döretmegiň hemde iki ýurduň arasyna sowda we işegurlyk gatnaşyklaryny giňeltmegiň meseleleri ara anyp maslahatlaşyldy. İki ýurduň ýokary derejeli resmileriniň arasyna hyýjamlaşýan duşuşyklar 8-nji iýulda Türkmen parlamentiniň Türkmenistan bilen Awganystanyň arasyna strategik hyzmatdaşlyk hakyna şertnamany tasdiklamagynyň ýygyna gawat gelýär.